Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Hemejäde salam, men Altyn. Habersız kalma gepleşigimizin 256-njy bölümine hoş geldiňiz. İlki bilen hemejäňizi yetip gelýän 9-njy may bilen Ýeňiş güni bilen media tamadyndan tüýs ýüregimden gutlaýas. Dostlar, eýän bir hepdeden bäri biziň sanymyz 100 000-den köp we men her gezek media tama giremde gaty begenýän. Dostlar, bilişiňize görä, biz iň ýakyn wagtda gepleşigimiziň formatyny täzelejek bolýas we Ak Kepleri studiýasynda täze şom içine plaşatka urunajak bolýas. Gaýpyw Ak Kepleriniň bu zatlardan habarbarmyka? Dostlar, şeýlelik bilen mene täzeliklere başlaýyn. Sizem like goýun, tesir ýazyň, gepin gysgasy, aktiwnyja bolun. Başlaýas klip täzeliklerini soňunda Nurberdiýewlerden düet çykdy. Celil we Didar Baba. Salam aleykum baba, ya gideli ulağıma attın. Baba, baba, çıkaralı barda diyattan. Hey salam aleykum, biz Türkmen hani ay silkin. Yaş ýigidimiz Mukam Jumaýew ýyzyna täzelik hödürläp başlady. Ýollar aýra. Yollar ayrı, yıllar ayrı, tüyen diyen sızlar ayrı. Fikir dişim yani kiminiden özlenim koyurfu gayrı. Ünkü bakın güller ayrı. Yeni bir duet täzeligi Ferhat Atay feat Firuza biz bilekek. Bile bilekek, bile bilekek, alada yok bilekek. Bile bilekek, bile bilekek, gowy barda bil bilekek. Bile bilekek, bil bilekek, Allah'da yok iki bilekek. Yeni bir klip täzeligi Agamra Şadyn Garaja Gözleri. Klip ýazyň gelenini bildirýär we pürkolja bolupdyr. Karaca karaca gözlerini menden gidilen yer ol. Çalaca çalaca ne dedip bana yılgır yar ol. Sana men yüreğim diýsem mi ya senim diýsem mi? Dostlar, bu bölümde duet täzelikleri kän. Yeni bir duet täzeligi Eldar Ahmedow feat Cemile Senin bilen. Halany sen göwnümiň, halany ýüregimiň, manysy bu ömrümiň ýeketegim sen. Halany sen göwnümiň, saýlany ýüregimiň. Yeni bir täze klip Mekan Ataýew'dan Ýanymda bolay. Yanımda bulay, garaşan geley, ardum senin bilen yaşımı. Bol yüreğime tay, birce yılgıray. Ýazerdi Mahmudow'dan täze klip Ýadadım. Bana yeter derdim, yadadım bu sevdadan. Derdim çoğdur deryadan, mümkün bolsa eger, kaçardım bu dünyadan. Soňky wagt dizet bilen Meýlis Halbaýew'dan feat köp. Yeni bir feat Öçürdük telefonlary. Soğukun at bilen kamçılaya, bizlerde sen ukudaya. Öçürdük telefonları, yığladık bağlanları. Her kim gelmör ya bunları. Yeni bir täzelik Mekan MB'den Ýaşyl Eşik. Yaşlaşıp, ettim bizi aşılaşıp. Yaşlaşıp, ettim beni aşılaşıp. Yaşlaşıp, ettim bizi aşılaşıp. Inni gelýär Halkaýdym taýmy Ogulbibi Riýemowa Amman amman. Yeni bir Halkaýdym Kürt gyzy Gülşürün Özmämmedowa Dady hey. Asanna Sultan çöl beýwanyndan ýa-da halk içinden gelenine, hyzmatkarlaryma inanman öňünden özüm çykyp garşalardım.
Egerde öňünden özüm çykyp garşy almasama göwnü menden gadyr. Şarhy betpäliň elinden eýlerim men dady hey. Şarhy bet bagtyň elinden eýlerim men dady. Şünki kılladyna gamgyn kimni kıllanşady. Her neçe ýylky aşnalyga bolan bizden ýady ki. Dostlar gelin indi Guganyň geçen soragyny ilkinji bolup kim bilike täze soragy. Näme gelin dinläliň. Assalamu alaikum mediatamy. Geçen safar berilen soragyň jogabyny Bayramxan diýen agdamy ilkinji bolup dogry jogap ýazma başardy. Dostlar bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Indi bolsa ýene kemişek ýaly gowgur sorag bar. Sorag näli? Sorag legendarny braton. Мощный bir hit aydym barada. Yani brat realny konkretny gowaydym. Şo arada da ni sorag berýär. Sorag şeýle dostlar. Peter bilen Berdi B'nin ýylgyr aydymynyň birinji perpewnden soň Berdi B'nin birinji kupletiniň birinji setirinde näme diýär? Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa, hemişe ýaly men adymdan 100 manat. Ana näme brat? Aydymam şoğlu bolsun. Empoş täzeliklerini Ihlas Dadaýew bilen başlaýar. Mehrin duydum. Mehrin duydum, gözlerimden beni suratlanıra. Bilemok men onu yanımda bolsaň da isläp dur ýürügüm seni. Instagram täzeliklerinde Iska Muslim'dan täzelik. Sesim eştilýärmi 1-2-1-2 Bilem o kaýsy durulgy bu inniki Oýunym menim bu dünýäde bolaýyn diýdim Kim meni ýadyndan çykardy göreýin diýdim YouTube täzeliklerine gelenmizde Betbeliden täzece interview mehmany Sonja. Sen kim? Nereden? Sonya, Levap'tan. Eriň nemismi? Awa. Ço, Türkmen yiğitleri gutardymy? Inni gelýäs könleri ýatlaş aljamyda Kerim Gurbanaliw Zülpüň seniň. Geçelim dur egnimde benim kara zülfüm. Yine de gözümü evledi benim kara zülfüm. Geçelim dur egnimde benim kara zülfüm. Yine de gözümü evledi benim kara zülfüm. Yüreğime karar keser menden duan menden keser. Yine bir könleri ýatlaly Mekan Ataýew sessiz söýgü. Sen ayarın daştan boyunu Gursağımda sessiz sevgi Inni gelýäs tesirleri okumaly şarjymyda ilkinji tesir ýazyp bayrak adynyň dostumuz Bayramxan. Mediatama salam, gutly bolsun, 100 000 agzaňyz. Inşallah ýene iýdi köp bolsun. Mene ýem 3 hepdeler birinji bolup ýazýan. Ýöne Instagramda hiç kim jogap berenok, jogap bereň. Nisip bolsa jogap berers, bayramyňyz üçin ýazyp bilersiňiz. Enniki tesirimiz Muhammed Muradow. Rossiýadan altyna köp salam, işiňizde üstünlük. Altyn sen pikirlenip gör, senen başylar bilen soraga jogap gepleşik taýinlasak gowalarmyka diýen. Sen gönümel hiç çekinjeňlik ýok, gyzykly bolarmyka diýip pikir etýän. Bilmedim de o derece gönümel adam adal, birak utanjak, ýöne şonda da pikirlenip garaýyn. Ýene bir tesirimiz Mayor Polkovnik. Salam mediatam işgärler, altyn saçly altyn gyz. Sahna arkasyna gaýyp 100 000 bolanyňyz bilen tüý sürümden gutlaýan, mundan beýlem işleriňizde üstünlük we jan saglyk arzu etýän Jeytunuryň özü bilen we gaýyp bilen gepleşik taýinlasaňyz gowy bolardy. Bizem garaşýas onda işleriňizde üstünlük Dubna şäherinden salam ýollaýan Mekan Allaýew. Tesiriňiz üçin köp minnetdar. Enniki tesirimiz İsa Allaýew. Gutly bolsun, inni näme 1 milyon arzu etmek galýar. Bize de ýene de udaçy. Köp sag bolun, nesip bolsa 1 milyona da siziň gollaryňyz bilen ýetersiz.
Yine bir tesirimiz Pehlivan Anna Muhammedow. Gecesin günni edip zahmet çekken, müştaklarına täzelik ödürleyen media taman mehriban ağzıvir kollektivi. Men sizin gepleşiňizde sawarsızlyk bilen seretken, berekella diýen hemme jaňyzy 100 000 bolmaňyz bilen gyzgyn gutlaýar. Sizin işiňizde üstünlük maşgalaňyza jan saglyk arzu etken Jeytnur Gaýypow altın akepleri janyň sag bolsun. Köp tesiriňiz üçin minnetdar, ýüregi ýakyn bir tesir boldy. Spasiba. Indi gelýär soňky tesirimize Merdan Juma Durduýew. 7000-den bäri patpiska edip gelýän. Köp sağ olun, bizi en başından gollap gelýän agzalarymız üçin aýratyn sağ bolsun aýtýas. Ýene bir ýerde hemme jaňyzy ýetip gelýän ýeňiş güni bilen gutlaýan we şeýlelik bilen bu bölümi tamamlaýas. En esas zat özüňize goýja serediň. Indiki bölümde görüşýänçe hoş sağ olun. Tipi arkada Gaýypow baýaly. Yani aşağı oldu. Baba mı? Ne mi diyor? Baba diyen bilemem. Dinlek görmedim. Bu hep de fitler katken. Ağam raş. Ha bolup durdu stop. Yerkim diyara şun kim yazıyor? Altın sen yazıyor ve başka bir. Ken yine bir klip mekan Atayf. Mekan Atayf. Ussy. Vay. Raşadın kalkından gelip içine desene. Öçürdüm maaşlan telefonum. Men kapalyotu. Da näme? Dadı hey. O näme olara? Bilýärmi o? Ay dadı näme diýmek? Dadı näme diýmek? Dadı. Vay. O näme? Bir hep bu hep aýdymçylar çota biz настроениýamy. Her näme Beliden täzece interview. Men griplap, düýün normal bolup durşum. Men bir hili gripledim. Media